Kär bile. Gapyl adam gar agzynda ýatyp sen. Ötdi ömrüň uşak-düşek kär bile. Dünýe mardyr, ýassanyban ýatyp sen ynjalarmy bile ýatan mar bile. Iman gazan, ynsabyňny ýuwutmagyl, Göre-göre özüňi oda atmagyl, Munda bidar geçe görgül, ýatmagyl, Munça dözüp ýatajaksyň gör bile. Her ýan gitseň barar ýeriň gör bolar, Haýyr gazan, ýatan ýeriň nur bolar, Ýagşy bolsaň jaýyň jennet hüýr bolar, Ýaman bolsaň köýdürerler nar bile. Gözüň ýumduň, senden aýrylar malyň. Öleňsoň tirikler ne biler halyň, Ýagşy-ýaman, her ne eden agmalyň, Garşyň alyp durar mydam bar bile. Asly käfir musulmana gatyşmaz. Çyn musulman haram işe tutuşmaz, Menzil kesmez, hiç bir ýana ýetişmez, Başçy tutup ýola giren kör bile. Ömrüňe aldanma. Öteniňe ýanma. Malyňa guwanma, mülke daýanma, Munda bet işleme, anda uýanma, Hasap güni haýryň alyp bar bile. Magtymguly, dogry söze ten bergil. Sogap mundan ötmez, tapsaň nan bergil, Köňlüň tapan dost ýolunda jan bergil, Işiň nedir seni diýmez ýar bile.